arzu etdi. Şogun Türkmenistan'ın Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň 1-nji çağrışynyň 7-nji mejlisi geçirildi. Onu Milli Geňeşiň Mejlisiniň 16-njy iýulda geçirilen 19-njy maslahatyna kabul edilen kanunlar makullanyldy. Bu ýa-da hukuk namalar hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň durmuş ugurly siýasatyna hem döwletimiziň kanunçylyk hukuk binýadyny döwrewaplaşdyrmak boýunça topumlanan maksatnama laýyklykda işlenip taýýarlanyldy. Mejlisiň işine köpçüliklerine habar berişleriniň wekilleri çağıryldy. Türkmenistan'ın Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň 1-nji çağrışynyň 7-nji mejlisiniň dowamyna Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygynyň ornwasarynyň şeýle-de komitetiň ýol başlarynyň çykyşlary dinlenildi. Çykyşlarda kanunyň her biri boýunça netijename berildi. Ilki bilen Milli Geňeşiň Mejlisine kabul edilen elektronik hökümet hakynda kanuny aralyp maslahatlaşyldy. Çykyş edenler bu resminamanyň döwletimiziň we jemgyýetimiziň durmuşynyň ähli ulgamlaryny sanlaşdyrmak boýunça alyp berilen siýasatyň nazarda tutulup, hem Türkmenistan 2019-2025 ýyllarda sanly ykdysadyat ösürmen konsepsiýasynyň durmuşa geçirilmegine ýardam bermek maksady bilen işlem taýýarlananyny bellädiler. Elektronik hökümet hakyndaky kanunyň döwlet edaralarynyň maglumat telekommunikasiýa düzüminiň döredilmegini, hukuk esasyny berkidilýändigini, hem häkimet we dolanyş edaralaryny kagyssyz resminama dolanşygy tehnologiýalarynyň işiň ornaşdyrmagyna we umumyň ýordamynyň hem taraplaryny ösürmegine ýardam berjekdigini ýatyly. Etçilik we kinologiýa iş hakyndaky kanun aralyp maslahatlaşanyny bu kanunyň türkmen alawaýlarynyň seçkiçiligini ösürmek, bu täsin tohumy munun bilegim kemilleşdirmek, milli we umumy adamzat medeni mirasynyň aýrylmaz bölek hökmüne dünýäde wagt etmek boýunça ýordamyza alyp barylan giňerli işlerde ähmiýetini ýatyly. Şuňdan bir hatarda halk maslahatynyň agdalary hereket edýän kanunçylyk kemilleşdirmäge degişli bir näçe gadalaşdyrjy hukuk resminamalary garadylar. Olaň hataryna Türkmenistanyň raýat iş ýörediş kodeksine ýetgetme girmek hakynda, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryna ýetgetmeleri goşmaçylar girmek hakynda, Feldyeger aragatnyş hakynda Türkmenistanyň kanunyna ýetgetme girmek hakynda, gümrük hakynda Türkmenistanyň kanunyna goşmaça girmek hakynda, korrupsiýa garşy hereket etmek hakynda Türkmenistanyň kanunyna goşmaçylar we ýetgetmeler girmek hakynda, salgytlar hakynda Türkmenistanyň bitew kanunyna goşmaça we ýetgetmeler girmek hakynda, Türkmenistanyň gümrük kodeksine goşmaçylar girmek hakynda, awtomobil ýollary we ýol iş hakynda Türkmenistanyň kanunyna ýetgetmeler we goşmaçylar girmek hakynda, demir ýol ulug hakynda Türkmenistanyň kanunyna goşmaçylar we ýetgetmeler girmek hakynda, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryny ýetgetmeler we goşmaçylar girmek hakynda, Türkmenistanyň ene mähri diýen hormatly adynyň düzgün namasyny ýetgetme we goşmaça girmek hakynda, hem Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryna ýetgetmeler girmek hakynda Türkmenistanyň kanunlary bar. Aralyp maslahatlaşmalaryň dowamyna hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň alyp barýan durmuş ugurly siýasatyny amala aşyrmakda, puduklary okuly ösürmekde milli gadalaşdyrjy hukuk binýadyny kemilleşdirmek ähmiýetini ýatyly. Mejlisiň dowamyna beýleki möhüm meselelere de garaldy. Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň 1-nji çağrışynyň 7-nji mejlisinde aralyp maslahatlaşylan kanunlary bir agzdan makullanyldy, hem degişli kararlar bilen berkidildi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne şanly ösüşlere betlenýän edi diýarmyň ähli ulgamlary bilen bir hatarda ülkemiziň senagat kärhanalaryna da uly özgertmeler amala aşyrylyp ýokary netijeler gazanylýar. Kämil tehnologiýalaryň önümçiligi ornaşdyrmagy, önümçilik bölümleriniň durkunyň täzelenmegi, zawodlar fabrikalarynın kuwatynyň ýedigleri artdyrylmagyna, öňürleýän önümden hiltaýdan ýokary derejä çykarylmagyna özüniň oňuň täsirini ýetirýär. Zamanamyzyň bedawatly önümçilik önürleyip, hormatly prezidentimiň ýordamyda önürleýän önümden daşary bazarlara çykarylýan möçürlerini artdyrmak baradaky taşyryklar esasyny bugün paýdalar jemgyýeti öz önürleýän taýýar gün önümlerini Türkiýe Respublikasyna eksport edýär. Şol önümlere daşary döwletiň önüm önürjileri uly islew bildirýär. Geljekde öz önümçiligini düýpli artdyrmagy aýdyň maksat edilýän bu paýdalar jemgyýetiniň işgärleri bir wagtyň özünde derini gaýtadan işleýän kuwatly döwrewap kärhananyň gurulşy malparyalar gurulýan täze kärhananyň önümçiligi giyertilmek bilen bu ýerde ýene de 150 adam täze iş orunlary dörer. Hemde taslamy kuwatlylyk boýunça her aýda 8 milyon 54 desimetr ýokary hili gün önümleri öňürler. Maksatları açyk görünüşli paýdalar jemgyýetiniň işgärleri ýurdumyzda işiň telekeçilere döredilýän ähli şertler üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar.
Arkadaşlar serdarımızın güneşli diyarımızda kiçik orta telekeçilik gollamak we ösürmek barada ediyen ýadawsyz aladasy kabul ediyen kararlar netijesinde Ahal welaýatynyň çarkynjyna gurulup ulanmagy berilýän önümçilik kärhanalary döwletimiziň ykdysady kuwatyny pogtalandyrmagy, halkymyzyň durmuş hal ýagdaýyny gowlandyrmagy, şeýle-de täze iş orunlarynyň döremegine uly ýardam edýär. Muňa bolsa Ahal welaýatynyň Akbodoý etrarynyň çäginde ýerleşýän Türkmen Senet Hojalyk Jemgyýeti mysaly bolýar. Halkyň arkadaşly zamanasy ýylynda milli ykdysadyýetimize uly goşunt goşýan türkmen telekeçileriniň hyzmaty ören ulydyr. Şeýle kärhanalaryň birim Ahal welaýatynyň Akbodoý etrarynyň çäginde ýerleşýän Türkmen Senet Hojalyk Jemgyýetidir. Bu hojalyk jemgyýetiniň tutýan meýdany 2 hektara goly bolup 2019-njy ýyldan bäri önümçilik işlerini alyp barýar. Daşary ýurtlardan getirilýän önümlüň orun tutýan önümleri öndürmek maksady bilen gurulan bu kärhanada Hytaý Halk Respublikasyna we Germaniýada öndürilen öňdewarjy kampaniýalaryň enjamlary ornaşdyrylandyr. Bu kärhana ýurdumyzda ilkinji bolup dokulmadyk mata önümçiligini ýola goýdy. Dünýäniň döwrewap enjamlary bilen enjamlaşdyrylan hojalyk jemgyýetiniň önümçilik bölümlerine sehlerinde öndürilen önümlüň ýokary hilli bolmagyna uly ähmiýet berilýär. Türkmen Senet Hojalyk Jemgyýeti häzirki zaman ösen tehnologiýa esasyny özüniň öndürýän dokulmadyk matalar we onuň öndürilen önümlüň önümçilik gymmatynyň ýokarylygy, ekologiýa taýdan arasalygy, hil taýdan tapawutlygy, halkara ölçeklerine laýyk gelýänligi we bäsleşe ukyplygy bilen tabatlanyp uly isleglerden peýdalanyp halkyň ösen isleglerini doly kanagatlandyrmagy ukyplydyr. Ýokary hili önüm öndürmek üçin çegmal öz ýurdumynyň çägine ýerleşýän Türkmenbaşdaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar topulmagyna hemem gyýanly polimer zawodyny öndürilen polipropilen ulanylýar. Bu ýerde dokulmadyk matadan hojalyk torbolary, gaplar, saçaklary, öňlükleri, aýalgylar we çağlar üçin arasaçylyk önümleri öndürilýär. Hormatly prezidentimiziň türkmen telekeçilerine berýän gollawlary netijesinde Türkmen Senet Hojalyk Jemgyýeti önümçilik mümkinçiligine eýe bolup, gysga wagtda ösüşleň aýdyň ýoluna düşen kärhanadyr. Hojalygyň esas maksady arkadaşly serdarymyzyň adamlaryň eşlerle durmuşda ýaşama orna alyp barýan işlerini öz goşuntlaryny goşmakdan öndürýän önümleriň ýokary hilligini, howpsuzlygyny, ekologiýa taýdan arasalygyny, kämilligini we olaň sağlaşyny gadanmakdan ibaretdir. Türkmen Senet Hojalyk Jemgyýetiniň bu kärhanasynyň agdyberi işgärleri ýokary hilli önümleri öndürmekde rowaşly işleri alyp barýarlar. O ýurdumyzda belenilýän her şaly senelere özleriniň bayramçylyk sowatlary we üstünlikli işleri bilen barmaklygy maksat edýärler. Hemem arkadaşly serdarymyza alkyş sözlerini beýan edýärler. Berkarar döwletiň täze ýamyny galkynşy döwrüne hormatly prezidentimiziň başdanlygyny ýurdumyzda ykdysadyýetyň döwlete degişli däl ulgamyny ösürmekligi aýratyn ösberliýär. Bu bolsa öndürilen dürli görüşli önümlüň mukdarynyň has artdyrmagyna, aýratyn azyk önümleri bilen ygtybarly öpçün etmekde mümkinçilik berýär. Daşy vilayatyna da dürli önümleri öndürýän hususy kärhanalaryň ençemeti bar. Olarda halkyň arkadaşly zamanasy ýylynda öndürilen önümlüň görnüşleriniň artdyrylmagy we hil derejesiniň ýokarlanmagy üçin uly tagallalar edilýär. Hormatly prezidentimiziň öňde goýan möhüm wezipelerinden ugralýan daşy vilayatynyň telekeçilerim dürli görnüşli islegli önümleri öndürmekde özleriniň iş usatlyklaryny görkezýärler. Bu bolsa ähli ulgamlarda özüniň oňy netijelerini berýär. Orta we kiçik telekeçilik ösdürmekligiň hasabyna öndürilen dürli görnüşli önümleri bugün ýurdumyzyň ak bazarlarynyň, dükanlarynyň, toý saçaklarynyň bedegidir. Daşy vilayatynyň telekeçileri we hususy kärhanalary öndürilen önümliň görnüşlerini köpeldip, olaň ýokary hili bolmagyny gazanýarlar. Netijede bolsa ak bazarlarymyz berkarar döwletiň täze ýamyny galkynşy döwrüniň häzirki günlerinde ekologiýa taýdan arasy halka elýeterli bolan dürli görnüşli azyk önümlerinden doly. Ýokary hili talalaýyk azyk önümlerini öndürmekde welaýatyň gowadag etraryna hereket edýän Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan çörek we kökü önümlerini öndürýän sadaja harit nişanly azyk we iýmit öndürýän toplumynda alnyp barýan işlerim aýratyn tapawutlanýar. Toplumyň hünärmenleri ýylatyň ýokary hilli çörek we kökü önümleri bilen öpçün edilmegine özleriniň ul goşantlaryny goşýarlar. Bu ýerde zähmet çekýänleň aglawa bölüginiň ýaşlardan ibaret bolmagy aýratyn bilinmäge degişlidir. Toplumyň zähmetýär işçileri we hünärmenleri Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler partiýasynyň agzasy bolup, olar hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda telekeçilik ösdürmekde berýän gollawlaryndan ruhlanyp gaýratly zähmet çekýärler. Toplumda öndürilen önümliň ençeme görnüşleri bolup, olar ila tarapyndan ýokary isleg bilen alınýar. Önümliň ýokary hili öndürmegine bu ýerde ornaşdyrylan daşary ýurt enjamlary doly mümkinçilik
mümkinçilik berýär. Öndürilen ýokary hilli önümler toplumda işleýän her bir işçiniň işine ussatlygynyň suwtnamasydyr. Olar özlerine bildirilýän anamyň aňyr ýanylen hötdesinden gelip, bu ýerde öndürilen ähli önümlüňem ýokary islega münasip bolmak üçin ihlasly zähmet çekýärler. Bu bolsa geljekde telekeçe hünärmenliň zähmet bilen öndürilen ölümlen görnüşleriň we mukdarynyň has köpeljekliginiň aýdyň suwtnamasydyr. Şonuň üçin hem olar halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň üstünliklere beslenmegine, halkymyzyň mukaddes açaklarynyň ýokary hilli azyk önümleriniň mydama dowly bolmagyna münasip goşuntlaryny goşup ihlasly zähmet çekýärler. Toplumyň agzy bir işgärleri ýurdumyzda netijeli işlemege giň mümkinçilikleri we şer